Turkmenistanin Kavir sevitlerinde sakkal goyan ve metcide barayan adamları idarlamak çareleri güçlündü. Shunlar Balkan velayetinin Turkmenbaşı şeherinin köçelerinde milli khopsizlik ministirliginin ve palitanin isyarleri sakkal goyan adamlara qarşı reytleri geçiriyarlar. Saklanan adamlar palite merkedlerine alnip gidilyar ve bu yerde olor sakkalini sirmaa mecur edilyar. Shelida büccet isyarlarine dilden berlen görködme esasinda metcide barip namaz okuma qadagin. gadan edilýär. Bu gadançlygy bolanlar işden çykarylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günbatar welaýatynyň maglumat berdi. Türkmen basyda taqqal goýýan we meçide baran adamlary ýerlemä köpüldi. Ýa-da e 50 ýaşyna ýetmedik adamlar ýerlenýär. Geçen hepde takkalidine gilsi üçin goyip namaz okumak ve dini işleri bilen hiç hili isi bulmadık yas adamları taklap, ikinci polisi nokuduna alıp gidip basladılar. Mahama ve polisi işarları taklananlardan neam üçün takkal goyandıklarını soru yararlar ve olur taqalyny firmaga mezwur edýärler. Dip bu ýagdaý başdan geçiren türkmen maşyny ýaşaýjy anonimlik şertinde gürrüň berdi. Onun sözlerine görä MHM we polisiýa işgärleri bu çäreleriniň sebäpleri barada anyk düşündürüş bermeýärler. Ýöne olur saklanan adamlary 0.15 sentimetrden üstün sakallı raýatlary dini radikalizmde şüphe bildirilýändigini duýdurýarlar. Saklanan raýatlardan sakallı sihirlenen soň indi galan ömründe sakkalını her gün sıyırcaktı barıda dilhati hem alınyar ve olur bu barıda gurhandın and içmeye hem mecur ediliyar deyip Türkmen maşılı yaşayıcı belli de. Habarçimiz meçide baryan adamları idarlamak işlerinin hem güçlendirlendüğünü aydıp hususanda bu yere barın büccet işyerlerine karşı berk çare görülendüğünü haber veriyar. Büccet işgarlarını meçide varıp namal okumak dillin verilen gorkozmi sasını kadagan ediliyar. umuman yollaşılar namaz okuyanları halamayarlar. Bu gadavançılığı bolonlar işten çıkarlıya. Yakınlı şehirin 26. mektevinin bir kozolgu işgari metcide varıp, öyle namazını okap durka barla gelipdir. İşgar öyle namazını ödünün iş ara kesmesini okan olsa da ol işinden boşadırlı. Yoksam kozolgu işgarları günörtan sağat 12-14 aralığını deyincaliyarlar. Saat 13.30'da okulyan, öğlen namazı 10 muntta tamam olyan. Dip yağdaydan bilim işare anonimlik şertinde aittı. Habarçımız meçitlerde dine büccet işarelerinin del, eysi adı tıra hem iyidirlerin yandığına, bu yerde saklanan sakkallı adamların has cikmecik soru edilendiğine ayyarı. Muhammed Peygamberimizin sünneti bolondığı için sakkal kuyan adamlardan dini nancın vahabizm radikal dini guromulara agdam mi ya dial mi yaly soruglary berýärler olaryň telefonlary jikmi jik barlanýar we onda islendik mazmundaky dini maglumat bolsa sol raýatlar hasaba alynýar dip yağdaydan habarla Balkanny ýaşaýyjy aýtdy. Mundan başga da şäher meçitlerinde raýatlaryň namaz okamak düzgünlerine hem berk gözegçiligi edilýär. Habarçymyň maglumatyna görä, umamlar meçitden kesgitlenen namaz okamak düzgünlөрünden başgaça namaz okayan adamlary Milli howpsuzlyk ministrliginiň ýaşy şäherlerine taýşyryarlar. Habertşimediň maglumatyna görä, ümämler meçidiniň ketketlä, namaz okamak düdünlөрünden, başgaça namaz okayan adamlary goşodyrna içinde Milli howpsuzlyk ministrliginiň iýe şäherlerine tawşyrýarlar. Azadlyk baydalanmalarynda MM-niň yerli edarasyndan we Türkmen maşynyň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda sakal goýan ýaş adamlara garşy yeni reýtleriň geçirilýändig barada garaşsyz neşir Türkmen News hem habar berdi. Neşir 18-nji oktýabrda çap eden maglumatynda reýitleriň paýtaht aşgabatda geçirilýändigine, saklanan adamlaryň polisiýa merkezine alınıp gidilýändigine we bu ýerde olaryň sakgallaryny syrmaga mejbur edilýändigine aýdýar. Tutsak edilen adamlary polisiýa merkezlerine ýa-da diýrek nokatlaryny alyp gidýärler. Bu ýerde olar sakgallaryny syrmaga mejbur edilýärler. Men bunyň manasyny düşünmeýärin. Men orsiýetde okadym. Ol yerde islenlik adam sakkal goýup bilýär. Her çünkde delilik kanyny bar. dip neşir öz çeşməsinin sözlerini stilədi Turkməistanda her var rayın dinə olan qarreşləri bilən bağlanışqlı ınaam ıtkatlarını beyan etməqə və yayıratmğa Dini adatları dəb desurları bercay etməə qtlaşma bulunun hukuqları Di adadatlığı Yourdun baş kanununda kepillendiriliyəri Muqaramadan yurda indi en çəməyil vəri rayların saqq qoymu dilis üstüvlən birlən esasında qdığı edilyəri Habbarçlar dinə yaşi 50-den aşan adamların sakkal koymağını ruhsat berliyendigna gyarları. Kanun gore cedaraların işerleri sakkal koyyan raitlara karşı geçiriyen reitlerini valtal valtal güçlendir yerlere. Şeyle de şuyul yurdun her var vela ayitinde tədə meccidlerin gurluşunu tasiklan Türkmen hakimiyyetleri meccidde baryan, namad okuyan, dini kitapları saklayan, internette dini maglumatlara tomosha ediyan ya da okuyan raitları iyidik Häkimetler bu çäreleri açyçan boyun alıp sebäplerini düşündürmeýärler. Türkmenistan indi ençe meýil bäri Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň din adatlygy barada çap edýän hasabatlarynda aýratyn alada bildirýän ýurtlaryň sanawynda galýar. Şeýle de halkara hukuk goraýjy toparlaryň hasabatlaryna görä 10-nurçy Türkmenistanly dini inanjy bilen bağlylykda uzak möhletli türme tutsawlygyna hökm edildi.